Ukrainanyň günwatar ýaranlarynyň gorunak ministerleri 20-nji ýanwarda Germaniýada duşup Kiýew üçin nowatdaky harby himayaty maslahat edýärler. Bu aýrlykda Ukraina liderleri Russiýanyň ýurdun gündogrundaky hüjümlerine garşy durmak üçin Germaniýa döwrewap tanklary iýermek barada çağırsy edýärler. Germaniýa Ukraina üçin Leopard 2 kysymly tanklary iýermek boýunça basyşlar güýçlenýär. Ýa-da iň bolmanynda Berlinde Polşýaly beýlik ýaranlaryna öz amarlaryndan Germaniýada öndürilen tanklary iýermegine ruhsat bermegine çağırýar. Amerikanyň gorunak sekretary Lloyd Austin we baş harby stabynyň ýolbaşçysy general Mark Milley Germaniýanyň Ramstein şäherindäki Birleşen Ştatlaryň harby howa bazasynda Ukrainanyň gorunmak kontakt toparynyň duşugyny geçirýärler. Onuň dowamında Birleşen Ştatlaryň 19-njy ýanwarda eglan eden $2,5 milярd soňky harby himayatyny maslahat edilmegine garaşylýar. Soňky kömek bukçasynyň içine ilkinji gezek Stryker söwüş uloglary hem goşuldy. Emma onuň düzüminde tanklar ýok. 19-njy ýanwarda prezident Vladimir Zelenski Leopard tanklarynyň berilmegi üçin Berlini basyş etdi. Zelenski aýyrdy neşrine beren interwýusynda Germaniýanyň liderlerini ýüzlenip, sady dilde aýdylanda "Siz bize Leopardlary iýerip bilýäňizmi ýa-da ýok? Onda olary ýollaň" diýip aýtdy. Zelenski Ramsteindaky maslahatyň netijeleri boýunça bir kararlaryň kabul ediljekdigine garaşandygyny hem sözüne goşdy. Washington eýem inçime wagt bäri özüniň M1 Abrams tanklaryny Ukraina iýermekden saklanyp gelýär. Washington muny tanklary berilmeli çylsyrymly hyzmat mätäçligi we uly logistika meseleleri bilen düşündirýär. Birleşen Ştatlar ýaranlaryň köpüsiniň harbalarynyň eýem ulanýan Leopard tanklarynyň iýerilmeginiň has netijeli boljakdygyny aýdýar. Amerikanlar has köp we çylsyrymly turgunysy talap edýän Abramslar bilen deňişdirilende Ukrainalaryň Leopardlary has ýeňillik bilen özleşdirjekdiklerini nyktaýar. Austin Ramsteindaky duşuň öň ýany 20-nji ýanwarda Germaniýanyň täze bellenen gorunak ministri Boris Pistorius bilen duşuşdy. Gepleşikleriň dowamında tanklar meselesiniň maslahat edilip edilmänligi aýdym däl. Emma German gorunak ministriniň aýyrdy neşrine aýtmagyna görä, ol tanklar meselesi babyndaky kararyň ýakyn günlerde eglan ediljekdigine ynamly, emma şonky gün onuň nähili boljakdygyny aýdyp bilmeýär. Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz Moskwany öjükdirmek kuwatyrlaryna salgylanyp, Leopard tanklarynyň iýerilmegine garşy çykýar. Russiýa egerde günwatar Kiýewa uzak ağırlygy niýetlenen ýaraglary berse, onda munyň ýagdaýlary juda huply derejede özgerçekdigini duýdurdy. Zelenskiň ýokary derejeli maslahatçysy Mikhail Podolyak Germaniýanyň mesele çemelisisi barada özüniň Twitter hasabynda "Hakyky liderlik bu başgalary göz aýlamak däldi, özüňi mysal edip görkezmekdir. Bu wagtda hiç hili gadagançylyk ýok. Washingtondan Londona, Parisden Warsawa çylyny ağırlykda diňe bir zat aýdylýar. Ukraina tanklar gerek. Tanklar bilen urşy ykjam tamamlap bolýar. Rus prezidenti Vladimir Putiniň öňünde titrap durmagyň wagty geçdi. Indi aýgty hereket etmeli" diýdi. Geçen hepde Britaniýa Ukraina Challenger 2 tanklaryny iýerýändigini ma'lum etdi. Pentagonyň medeniýet wekili Sabrina Singh 19-njy ýanwardaky briefingde aýtmagyna görä, Abrams tanklaryny dolandyrmak Leopardlara we Challengerlara garanyňda has çylsyrymly. Şol sebäpli olary bir hatarda deňişdirip bolmaýar. Amerikanyň soňky kömek bukçasyny giýýän okdäri Amerikanyň iýeren HIMARS artilleri ulgamlaryny, NASAMS howa gorugy ulgamlaryny, Bradley'nin 25 mm topuny we Bradley'nin tanky garşy ýaraglary üçin ýüzlerçe raketany öz içine alýar. Günwatar ýaranlarynyň ensemesi Ukraina döwrewap agyr ýaraglaryň iýerilmegini goldaýandygyny eglan etdiler. 20-nji ýanwarda Polşanyň daşary işler ministriniň orunbasary Pavel Jablonski egerde Germaniýa Leopard 2 tanklaryny Ukraina iýerilmegine garşy çykdy, onda adaty bolmadyk ädimi ätmäge taýýardygyny aýtdy. 19-njy ýanwarda 9 ýurdun wekilleri umumy beýanat bilen çykyş edip, Ukrainanyň özüni gorap bilmegi üçin söwes tanklaryny, agyr artilleri toplumlaryny, howa hüjümünden gorulmuş ulgamlaryny, ok därleri dagy iýermek urunda tagalla etmäge ıgrarlydygyny aýtdylar. Bu beýanat Tallinnde Britaniýanyň, Estoniýanyň, Polşanyň, Latwiýanyň we Litwanyň gorunak ministerleriniň, şeýle-de Daniýanyň, Çekiýa Respublikasynyň, Niderlandlaryň we Slowakiýanyň wekilleriniň gatnaşmagynda geçen duşuň netijeleri boýunça kabul edildi. Bu ağırlykda Ukrainanyň baş harby stabynyň 20-nji ýanwarda beren maglumatyna görä,
Ukrain harbalary Donetsk, Lugansk we Zaporizhia regionlarynda Rus güýçleriniň 16 hüjümine iza testiripdirler.